peruano, Brian. Never been the type to be told what to do. Don't need your opinion how to spend my youth. And maybe it's a curse, but I feel shatterproof. Could start a revolution just to get my kicks. Wrap this crazy world around my fingertips. You ain't never seen a masterpiece like this. Make you sweat like a fever on your knees, a believer. So sweat, sweat. I hope you got your hallelujah saved up, rock and roll. Oh, my knuckles watch me flirt when I hustle and sweat, sweat. I hope you got your hallelujah saved up now. We're going round in circles like a carousel. A different brand of bad, but I still wear it well. Must have got myself caught underneath my spell. Make you sweat like a fever on your knees, a believer. So sweat, sweat. I hope you got your hallelujah saved up, rock and roll. Make you sweat like a fever on your knees, a believer. So sweat. I hope you got your hallelujah saved up. Make you sweat like a fever on your knees, a believer. Sweat, sweat. I hope you got your hallelujah saved up, rock and roll. Oh, my knuckles watch me flirt when I hustle and sweat, sweat. I hope you got your hallelujah saved up now.
Assalamu alaykum mehrwan ýyldaşlar. Ine bugün gow toýlarynyň ýeri hormatly ägir talipamyz Nur Muhammed Meredowyň mehrwan perdendi Didar Muhammed Meredowyň durmuş toýu. Ine bugün gelýän sunuň satlary ýürüýdi. Halipaň oglunyň toýuny gutlaýarlar. Halipajan söz sizden. Ne halipamyz beýik ägir halipamyz Nur Muhammed Meredowyň ogly Didarjanyň toýuna geldik. Allahyň Didarjan bak bolsun, goşa barlasyn. Toýlary köp bolsun, Allahyň toýdan etirsin. Indiki ýyllar ýalwagdam ne Nur Halipaň ady gelsin, o Didarjanyň ogly bolup dikkeleri. Taýýarkan Halipa toýlar gutly bolsun. Hani meşhur sunuň sadymyz Azat Jumaýew dowam etdi toýlar. Assalamu alaykum mehrwanlar toýa gelen mehmanlar. Ne bugün ägir halipamyz Nur Muhammed Meredowyň oglunyň Didarjanyň bagyt toýu Allahyň Didarjan gutly bolsun. Toýlar Allahyň gapyňa elmedi ama toý dikkeler toý gatnaşaly. Nesip boldy ýene kirlerde ogul toýuny oturmak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Taýýarkan Azatçany sünlük saňady. Janyň sag bolsun. Ine mehrwanlar, ine Nur Muhammed Meredow ile ençime toýlaryň şaýady bolan Halipa diýipdir. Özümre adamlar söz berelim. Bugün ustad ägir merhum halipamyz Nur Muhammed Meredowyň balasy perdendi şägirdi Didar Muhammed Meredowyň bagyt durmuş toý Didar Muhammed Meredow bagtly bolsun, bagtyar ýaşadyn. Allahyň ilkinji perdentleriň ogul bolsun Allahyň. Toýlar toýa ulaşdy. Siziň hem janyňyz sag bolsun. Şular ýaly gowy toýlarda duşmak nesip etsin. Mehrwanlar toýumyz gyzykly pursatlar dowam etýän Nur Muhammed Meredow halipamyz köp toýlaryň şaýady bolan şeýlerde toý etýän hormatly inimiz Didar Muhammed Çanyň mehrwan dosty Ezwarjan gel dostum toýlar toýlaşsyn bir ýürek güýsanjyň beýan etsin. Köp sag ol. Ilkülen assalamu alaykum mehrwan adamlar, agşamyz haýyrly bolsun. Didarjan dost bagtly bol, Allahyň awraýyň kakan kyýalyk bolsun dostum. Men atam ýagny Allah berdi, ata berdi. Nur Muhammed Meredow Türkmen sunuň otuny öçmejek ýyl goýan beýik şahsiýetler. Senem şo şahsiýetlerden biri bolmagy tüýsürekden arzu edýän. Dost, radnoy, bagtly bol, Allahyň kakan kyýalyk awraý nesip etsin. Toýlar gutly bolsun. Size de işiňizde üstünlük arzu edýän. Janyňyz sag bolsun. Mehrwanlar toýlamy gyzykly pursat dowam etdi. Ne öz kardeşim, mehrwan dostum daňa taramda bir ýürek güýsanjyny aýtmak üçin çağırýar. Amjan salam alaykum. Gutlu bolsun. Ilkülen assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Sportata mehrwan inimiz Didar Muhammed Çany bagyt durmuş toý bilen tüýsürekden gutlaýan. Allahyň durmuşda awraýam sunuňatam kakan käl belent bolmak tüýsürekden arzu edýän. Şonka awraý diýilýän zat mukaddes zatdyr. Kazanmak kıyın, yitirmek zatdyr. Emgeksiz, zahmetsiz ýöneki ýerden awraýyň özü gelmeýär birden. Ol guşdäller duzak gursaň tutturmaz, harytdäller hiç bir ýerde satylmaz. Allah bu durmuşda ullakan awraý nesip etsin diýärjän bagtly boljagym. Amin inşallah, sag bolun. Taňar ýalkaz namjan, toýlar toýlaşdyn. Mehrwan ýyldaşlar, bugünkü güni ýazga alýan hormatly dostumyz Murad agymyzyň ýol başçylygynda Perwan studiýasyna onuň agzy bir işgärlerine minnetdarlyk bildirýär. Şeýledem bugün sizi gowy pursatlar bilen tanış etýän Salar Style ady bilen tanalýan Aşyk Türkiş Ýakubow siziň bilen mehrwanlar dowam edýäs. Mehrwanlar dowam edýäs. Bugünkü mehmanlarymyz sany saja ýok. Halipamyzyň ogly Edid Rejepow bilen şeýledem Kakajan dostumyz bilen. Dostlar gutly bolsun. O Didarjan dostumyň toýlar toýlaşsyn, Allahyň ýaşar bagtly bolsun, o goşa garasyn näme diýen aşy. Sag ol bratjan. Kakajan aktýor bolan köp ýerlerde görýär. Sag bolsun Kakajan. Bir ýürek güýsanjyň beýan etsen. Didarjan bagtly bol, goşa gara dost. Elmede ama gapyňda toý bolup dursun, çağa bäbek toýuňda gatnaşyp durar Allahyň bagtly bol.
Adyny alkışlap burayın fököt. Yadatam kuvvatsın, büdüresem söýgöt. Sen penalap dursan her günüm sehet. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Ömrüň ýoly agyr, menziller hatar. Yaman gözden dillen edýärmi keder. Üstüme awansa bir bela beter. Kän gedek dip etdiň, yine de dip et. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Eşreti artık et, kesreti kim et. O bollan dert berme, beräýsen emet. Eger de yolumda duş gelse bewet, ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Özgü özüň ýalyň ýokdugy magat. Yıllarım hasaply, başım amanat. Şükür kıyın günlerde berdin kanagat. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Egin deňnap bar ya gowdur erbet. Arman arasyna çekmänsiň terket. Çökkün göwni gallar, doň kalby eret. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet. Müňde bir adym bar, birsi ahat. Ömrümüň her güni ullukan sowgat. Haýyş edýän, nalyş etmek gabakat. Ya Allah, ya Huda, özüňden medet diýip şahyr Bernadar Hudanadarowyň ajaýyp setirler bilen şuňky dawramyda başlaýar. Assalamu alaykum mehriban adamlar, edi mehmanlar. Arkada serdarly Bagtyar Ýaşar ýylyna gahrman arkadamyzyň arkadagly gahrman prezidentimiziň taýynyna ýurdumyzda toýlaşýan günlerini döwletli ojakda Meredifleriň döwletli maşalatyna ajaýyp toy şatlyk şaglan. Bugün Aydymsa sungatyna öçmez ýygy goýan Halipa bagşy Nur Muhammed Meredowyň döwletli ojagyna ajaýyp toy oň mehriban perdendi biziň Zehin Aydymçymyz Didar Muhammediň Leyli bilen durmuş toýlanýar. Toýmada gatnaşýan hemme mehmanlara toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, safa gelipsiňiz diýäs. Bir näme soňra mehmanlar jemlenşip dawramynyň sebäpkärleri biziň aramyda garşanandan soň uly hormat bilen toy eýlerine söz geçirirler. Şonda toyun ýaşurlary iň gowardyklaryny ähli mehmanlara beýan ederler. Ýöne iýem häzirden toyun alyp barjydy diýmek şu Meredifleriň bir öýdi bar şu iki ýylykmynna olaň adyndan hemme ada hoş gelipsiňiz diýäs. Mehriban ýaşamyda Didar Muhammed bilen Leyla iň güýçli arzuwlar ýüreklerde gaýnap joşýar. Ýaşar bagtly ýaşadynlar, agdy bir bolsunlar, görjeklerdiň süýji günler bolsun. Ene şeýle ajaýyp arzuwlar bilen elbetde dawramyz şowhun aýdymlara saatlara beslener. Bugün dawramyzy gutlap ýurdumyzda meşhur estrada ýyllarymyz, Halipa başylarymyz özleriniň ajaýyp aýdymlar bilen dawramyza lezzet bererler. Bugünkü dawral toýmyzyň başyny biziň hormatly Halipa başymyz Nur Muhammed Meredowyň mehriban eginleşi Türkmenistanyň at kadanan artisti Döwran Safarow ajaýyp aýdymlar bilen başlap berer. Biziň ustad adamlarymyz bugünkü dawramynyň hyzmatyna Atda Gurbaniýadow, Nepet Muhammedow, Anna Ulakow, Azim Ulu Babakanow, Dağatar Dotdiýew, Rahim agamy, Berdiwel Mämmedow dawramynyň hyzmatyna ýene de toýmada geljek meşhur adamlarymyz, bagşylarymyz, aýdymçylarymyz kän. Davaral toýmyz görşüňiz ýaly edi mehmanlaryna owadan altyn toy mekanyna geçýär. Altyn toy mekanyna geçirilýän şatlyk davaramyzy döwrewap enzamlarla awdallaşdyrylan Perwana studiosy ýadygarlyk ýadyga çyrpdyr. Perwana studiosynyň toy ýazlaryna hemmäňiz ullukan ekranlarda göni ýaýlymda seredip bilerdiňiz. Davaral toýmyz münasibet ajaýyp aýdymlar sandar dowam edýär. Türkmenistanyň at kadanan artisti biziň ustad Halipa başymyz Döwran Safarow. Aşna. Mehman adamlar, hemme assalamu alaykum. Didar Muhammedjan toylar gutly bolsun. Kalan geliniň bilen bagtly ýaşaň, agdyr ýaşaň. Oğluňyz gyýdyňyz asgal döwletimiz kän bolsun. Şu Nurjanyň ruhy şat bolsun. Dajan hemmemiz toydan ýetirsin. Toylar gutly bolsun.
seferler oyanıp adanın ovadan dinlep gördüm-mi? Hak veren mübarek demini sorup ahlal adamdan yenlep gördüm-mi? Su yüzünü çaykap dünyanın namusun gurrun barat canı bırdır için yerimunu yaşap görünmem için deyip öldü vurmayı dinlep gördüm-mi? Gördüm-mi? Dost gördüm-mi? Uruş var bir yerde koğa yarım karış yerin üstüne dava yalan çalanıp gizmeli dünyanın kuruluşunu sinlap dinlep gördüm-mi? Ketip olsa şu panini yağırdım dirilişe nişan olan yağırdım Berinimi köp balanın ama gördüm Yaxşı yamanını dinlep gördüm-mi? Gördüm-mi? Dost gördüm-mi? Hıyarlı dünyada kömlümün kuşu Hıyarlı dünyada kömlümün kuşu Malı dünyalıktır söhbetin başı Ahır bağta yeter sabırlı kişi Bir başlan işini sonlap gördüm-mi? Masuda bol güzeler yali Sağada verilen gizelen yari Ahiri özgünün inzalar yali Bir yaxşı niyeti onlap gördüm-mi? Haykatan bağının akılgın sözü Mani saçan tımsalların gençedi Olmanın bir zadam zadı Şakir toylu özü dinlep gördüm-mi? Gördüm-mi? Dost gördüm-mi? Gördüm-mü dost gördüm-mi? Adamın bir meteç tadı hoştur Hoştalaydın depesine teç olur Dirliktaydın hoş dirik ezilan Kim bilip dur bir yıllan son geç olur Dirliktaydın hoş dirik ezilan Kim bilip dur bir yıllan son geç olur Belki geç olur Ova kovaydın ha entek dirke Gerek yerde yılı ha Sılvır güç olur Lokman ölürüne ha Kararıp durmam Kim bilip dur bir yıldan son geç olur Belki geç olur Yaxşı sözler kaynap yürekten sıktın Şoller sedin berde çıksa geç olur
köpdeden gis olur. Kollarım bir gözüden, kim bilir dur bir köpdeden gis olur, belki gis olur. Alkış oyun alkış alan adamlar, alkışlayının isi rovaç bolur. Erte tapılanı bugün görünün, şun soyun erte belki gis olur, belki gis olur. Mehmanlar devam ediyatına. Halipalarımız Yeňiş söýledem, Yeňiş agamy söýledi. Mergen Anna Muhammed öz ýürek pysançlaryny beýan etdi. Şuň hugün Türkmeniň sunnatynyň bir ägirtleriniň biri Nur Muhammed Meredowyň atly halal ojagyny uly toy, uly dawara. Toylar toylaşdyn, öz aramyda ýogum, bolsa öz aramyda ýaly nesip edilen bir tagmanca tawali. İdarcan bagtyň boldy esasat. Kerim agada bir şeýler aksettirler barda. Ata saňa ýeke gedek berilýär. Ataň bolsa arzuw ýolun dowam et. Sen arzuwuňa ýetseň ataň ýetdigi, ýoksam ata ýaty bilmez parahat. Ene saňa ýeke gedek berilýär. Söý enäni söýmeňi dowam et. Enäniň gadryny bilmeýän bolsaň, enesini ýitirene sowal etdi. Şoň üçin Nurjanyň yetmedik tepkilerini belki ogly etsin. Dowam etse dowam bolsun. Didarjan bagtyny açyk bolsun, görjeňiz diňe tüýjünler bolsun. Ameliyat aňyrda arzuwlar dowam edip dur. Şoň üçin şu arzuwlara goşulýan Yeňiş halipamyz gowy arzuwlaryny aýtdy. Goç oğluňy da şunar bolugy ýylaňy dorasyna Allahjan Nur Muhammed Halipaň döwlet ojagyna nedip bolsa aktyk toýdyk geleli. Adıma değil, yani benim ağabeyim böyle. Tuğulamana bugün merhum Halipa Nur Muhammed Meredowyň halkyň ýüreginde ýaşaýan beýik ägir başlaryň biri. Bugün bir perdentleriň biri Didar Muhammed Şaň toýy, öýlenş bagyt toýy. Allah jan ýaşlar bagty bolsunlar. O görjekler diňe bagyt bolsun. Ogul toýuna, gyz toýuna netip bolsa geleli diňe toýy.
Ocağın bildirme cenneti bağı Deminim gelip ağlı sarağı Yavaradım deverim Bölüm aşabat Ben varımı yıllarını giyeceğim Ama kuşumda tuttu diyeceğim Boyalarımı kalbimde diyeceğim Aydan şöyle yolum aşabat Aşabat Geçmişim var, geçerim var aşabat Kalbimde yaparlarım var aşabat Bahtiyarlık durum var aşabat Aşabat, aşabat Hıhtırsular beni uzadım Ata yurt çeşme gelme durdum Taşlaştığınca şunca büyüdüm Birdime duadır gülüm aşkabat Arka dağlı firgarlı vatanım Aşık deminin gören deverim Geçip yayıp gelin bakarım Sanına hayran dilim aşkabat Aşkabat Geçmişim var, gözlerim var aşkabat Farkında yaparlarım var aşkabat Bahtiyarlık durum var aşkabat Aşkabat, aşkabat Aşkabat Geçmişin var, gözlerin var aşkabat Farkında yaparlarım var aşkabat Bahtiyarlık durum var aşkabat Aşkabat, aşkabat Aşkabat Geçmişin var, gözlerin var aşkabat Farkında yaparlarım var aşkabat Bahtiyarlık durum var aşkabat Aşkabat, aşkabat
aydımçı maskaladan olan amanlıkların maskalatından Mehmet Amanlık bu toy gutlap keltir Mehmetcan Havraň bilen tutundasın. Bir gutlap berden. Assalamu alaykum mehmanlar. Ina şu gün Berkum halifamız Nurcan Nur Muhammed Meredov'un oğlu perdendi Didarcan durmuş toy bağıt toy Didarcan bağıt bolcugin. Oşagarra Allah can mudama piyme gelemede toy dik geleli. Yine 9 ay 9 gün Didarcan'ın oğlu oldu. Gelecek bağış oğlu oldu. Toyumuza gelir Didarcan bağıtlı oldu. Halifa Nur Muhammed Meredov'un bir perdentten biri tuğulüme Didarcan baktın maňlaýyň olsun görjüň elmide ama gowulup bolsun ene bilem o tilap çağırdın dedim geldik ölme otumuzda howa balanan näme toýlaşdym şu ne ýatdan çykmazok bir gow odan toýlan biri bolar diýip umyt etdi sebäp tuğulüme başga da kardeşler kendine gelin bolan Didarcan baktı maňlaýyň olsun hederetçän saňa da salam.
Birlikte bolğanlarından yanar oğlay, altın oğlay, otbağadın gelgin, kanacağın, otla yok ki, dilde bolğanlarından. Yerlerine şöküler aşar, batmanlar belgili maşineye yetinden maşina alman hacı ediyorlar. 74-81 belgili maşineye yetinden maşina alman hacı ediyorlar. 74-81. Tayhatın tanrının naqı altın kumuş değil ekeni. Görüp oturdum onun naqı köp zat tanış değil ekeni. Öy işinden yadanında madam durcuk dek alnında vatan kulluğunun yanına olur yumuş değil ekeni. Dost bakatın kim ettiğin Assalamu alaikum. Mergen canım telefona yazdı. Naşun Nurcan'ın dostum Nurcan'ın kapısına Ulutoy ulu davara. Birinci toyu o Didar Muhammed'i toyun tutuyorlar. Didarcan jigem kutlu olsun, baktı olun, koşarran, oğlu olun, kıyılı olun, ırkal devleti olun. Allah can göreceğini dine kovuluk bolsun. O şunla Nurcan'ın ruhu şahat bolunlar. Belki şahat bolsun, Nurcan'ın ruhu şahat bolsun. Bugün görünüm yok, yankı diyecek olayanladım. Ömür, ölüm, komşu İthati gelen gelmeni düşünüp yaşasınlar. Didardan sana da sunnatta ulu üstünlükler arzu ediyen durmuşlar bağıt. Zimzanin kovardı bular. Hemmem de toydan yetirsin, toyları kutlu varsın. Sağlamaz var. Halipa can sağ olsun avren bilent olsun. Ne usta sağdan dağımız bir yürek beytanı. İki taraftan baktı hemen Didarcan toy kutlu olsun. Baktı ol. Oğlu idin köp olsun. Kapıyına toy dik geledi. Kakanın ruh şahat olsun Allah'ım. Yenek toylu oldu. İyi koyun. Halife Başımız Nur Muhammed Meredev'in devlet ocağında acayip toy. Bununla Didar Muhammed Can'ın neyi bilen durmuş toyu. Davramıda katlaşayan hem mihmanlara toy eğilerinin adından yeni bir yola hoş geldiniz, safa geldiniz diye. Yanımlar belledik. Mihmanlar zemlenşip tevakkalları bizim aramıda karşılanandan son ulu hormat bilen toyun yaşurlarına söz geçirdiler. Onu çenli olsa acayip aydınlar sağlar devam eder. Bugünkü davarar toyumuz münasibetli. Halife Başımızın Nur Muhammed Meredev'in mehriban şagirdleri, eginleşleri, kardeşleri önlerinin acayip aydınlar sağlardan çıkış ederler. Bizim meşhur başımız Kakazan Föyün Hanov davaramız mutlak acayip aydınlar devam eder. Dinleyen lezzet alın. Didarcan dol başar. Böyle illilelem kulak salma. Arzuğunda yettiyen gergice dana. Yüreğimden şakılık veriyen sana. Gel, gel, gel.
şunna Nur Muhammed Meredev'in kapısında ulu toy, o Didarcan'ın o toy, emmem toy fiilak gelip, näme Nur Muhammed Meredev diýilende halkyň bir halan fiileýän adamsy da, o iyi goýukydan özüne yol goýukydan, o bulur Hudaý tarapyn bir zehin, o yurdumuzda da ýaşlymyz, o köp şu ýolundan aýdýan aýdymçylarymyzdan köp. Şu adam toy bölümi başlandy. O şol Nur Muhammed'in fiilap, halifalar, hemme aydımçılar, sağlanlar. O gelirler birem yürütü toy kutlamana gelip. O yaşlar baktı olsun, o ömürler uzak olsun. Elmida men atasını beğenlersin yurdumuza vefalı yaşlar olup yetişmeyen tüytürkhane. O yaşlar baktı olsun. Dine şu Nur Muhammed Meredev'in yolunu devam ettiren o yaşlar olup yetişsinler. Halipa minnettar, can sağ olun. Hani toyluşka TikTok diýende gözüňe gelýän dostumyz toyluşka diňe çäppi diýip bilen halipamyzyň ýolunda dowam etýän toyluşka awraň belentdin. Tisirokdan diňleýär, goňýar, pysanýar. Bir ýürek pysanjyň beýan etseň. Assalamu alaikum mehriban ýerleşler. Şutaýda Nur Halipa men jana jan ýegenim. Allah jan ömrü gysgaken oğulcağaşı gövünü yüreği yumuşacık oğlu var. Tuvalama kakadının yeni yöredip bör gelecekte başka yöredör nesip bolsa inni karol bolup yetişer nesip bolsa inşallah o bağıt toyu Allah can nuru bolan bolsa yanımızda başka vardı. Allah can bir de iyi koydu, yol koydu. Sağ olsun Nurcan. Dinlep kiçi vaktimim lezzet alardım. Hemme men yal ençeme Türkmen oğlanlar lezzet alýardy. Şuma da malya. Onun elimizde var edip şoň iyini yürütjek bolar nesip bolsa Allah uğrunese başymyza dikesse hemem ýaşlardan bagtly bolsun. Şegenjiňmen bagtly bolsun. Sağ ol. Seňem siýleň üçin taňary alkadyn. Endi mehribanlar dowam etýär elbetde Didar Muhammed Meredev'in mehriban kursdoşlary şeýle de öz mehriban dostum Jemşitçanan başlaly dost olanlaryň gutlarlar. Salamu alaikum mehribanlar. Toylar utlu bolsun Allahjan. Her miçe toy bolsun Didarjan goşagarra. Allahjan ýene-ki ýyllerde oğul toýunda oturally kakan ýalyk awra ýigitleň biri bolsun. Janyň sag bolsun. Goşagarra. Didarjan bagtly bol dost. Toylaň utlu bolsun. Toylaň baş bolsun dost. Ýene-ki ýyllar ne diýip bol oğul toýuňa. Gaý toýuňa geleli. Bagtly bol Didarjan. Didar bagtly bol Allahjan. Iň ýaman günüňizler ýa bolsun. Allahjan kakan awryndan bir ýerinde menden oğlandan biri mardy etden bagtly bolam. Sunatymyzyň sütüni bolup geçen Nur Muhammed Meredev halipaň oňjogyna ullukan toy dawara Didar Muhammed şanyň bagty toy. Didarjan bagtyň bolsun. Öz adymdan mehriban maşgalamyň adyndan esasan hem Arslan agamyň adyndan seniň bagty toýuň tüýsüremden gutlaýan bagtyň bolsun jyňjan Allahjan elmida siziň gapyňyza toy dik geleli. İnşallah nesip bolsa ýene bir ýyldan oğul toýuňa, gyz toýuňa geleli jyňjan. Bagtyň bolsun. Minnettar dost, can sağ olsun, awraň belentdesin. Ine halipamyz gutlaýar, kakşamandyrdy halipajan, awraň belentden can sağ olsun. Bir ýürek pysanjyňy beýan etseň. Sağ olun. Ne bugün Nurjan dostumyzyň mehriban perdendi Didarjanyň toy güni. Allahjan bagtly bolsunlar ýaşlar. Kakasynyň kyalak awra nesip etsin Allahjan. Janlar sağ bolsunlar, goşa garrasynlar, toylar mübarek bolsun. Elmidama toylaryna geler, toylaryna gatnaşalım. Janyňyz sağ bolsun, köp sağ olun.